hyrasyna, ähli ihlasını, gayratyny bagş eden merdanaların görüllesi nusga bolup ýaşaýar. Ata-babalarymyz watany söýmegiň mektebini öz ömürleriniň manysyna urup, baky ýaşadypdyrlar. Adamyň watana bolan söýgüsi onuň gursogyna ýazylanlar. Gursokdaky zatlar bolsa, insanyň süňüni ornap ýaşamagyny dowam etdirýär. Dünýäde ilkinji gezek merkezleşdirilen Türkmen döwletini guran Seljuk begleriniň ömür hikayaty hem watançylyk hakyndaky hakyda ýazgylardyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Yigit, ikimizden den ýaý çekdik. Ok atdyk. Yönesiň okuň nişana dedi. Ol siziň aňyňyz. Alyň netip etsin. Aňyňyz ganly, feýliňiz mübarek bolsun. Yigit, men awymyň dik maňlaýyndan ursamam, sen atan okuň o janawaryň parran bagyryndan geçdi. Haýyňyz alym. Tugulamy jomart kişiler şeýle bolýanlar yigit. Ýogsa da sen haýsa bolan bolarsyň. Biz ağa ýany awa ulap ýören şaro ýigitlerdir. Ha, şey diýsen. Syýlaňyz üçin hem köp sag bolun. Ýogsa da size kim diýerler? Bolu bilsege, şu dere boyunna ýaşaýan Türkmen deýikleri. Ýogsa da Ertir Sultan özüne wepaly nöker ýygnamak üçin ýarış gurnaýar. Ay bilem näme ýarışdan öň hawa şykara çykmagy özüne müwessabillik. Wah. Şol ýarışyň bir çerti awa ulamak bolan bolsady. Biz şaro ýigitlerem nöker saýlansak saýlanaýardyk. Sultanyň çykaran fermany ähli raýatlar üçin deňdirin. Ýarışdaky şertlerem awa ulamakdan kynmaly ýok. Ondan soňam ýarışa gatnaşmaga geljek ýigitler iň gymmatly zatlaryny alyp gelsinler. Şoňa görä-de ýigitleň haýsynyň has wepalylygy belli bolar diýip Sultan ferman berdi. Beg ýigitleri. Onu ertirem siz bilen görüşmek bar da. Awdana ýeňildiň ýigit. Bil tutuşup ýeňermi diýem? Men aslaha uruşga alamok. Jana hasset etmem gelemok. Ýöne watan üçin, ýurt üçin, toprak üçin jan alyp jan bermeden bolsa, men hemişe taýardyr. Yer bolýa. Ertir görüşür. Salamat.
bek ogly bolan bolsady. Woman edenli gitler. Ava. Tüz, nökörlüğe münasip yigitler. Doğru aýdýar. Yigitleň haýsy münasipdigini Sultan we saylar da şeýleler. Elbetde jeýler. Makul urundan şey. Bolup ýörendarlardan sultanyň habary borbamy ka? Sultan orada haber bolmaly. Ölçün ahli. Şey diýgene. Eşdisime göre Sultan Veziri yaman darıcak mısın? Sultan Ali ören adalatly şadyr. O bu gedegem özüniň adalatyny görkezler. Belki şeyle bolmaly. Bir de ödýän etdirjek bolup çemeleşer öde. Öňe biziň sultan. Sultan gelýär. Bularyň herkiniň öz pikiri, öz dünýasy bar. Hormatly sultanım. Biziň öýümizde iň gymmatly zat özüniň wepalylygy bilen tanalan Alawa itimizdir. Ýaşy. Beyik sultanım, men size ýigide wepaly, bede watyň tylladan ýasalyny ýerine getirdim. Beyik sultanım, men Türkmen gelin gyýlarynyň kalplarynyň aýdymy bolan, arşyň nepisligisiňen Türkmen halkyny getirdim. Odan nokalar eken. Sağ ol. Paratatly sultan. Biziň öýümizde iň gymmatly zat ine şu kitap. Bu kitapda Türkmenliň öz döwletiniň nähili beýikdigini, nähili ajaýypdygyny suwd edýän ýazylar bar. Sağ ol. Beyik sultanymyz. Men size asyrlar boyu öz mertebesini saklamaga, watanyny goramaga kuwat beren atamdan galan gara polut kesgir kılıcı getirdim. Ýaşy. Sultanım, men size Türkmeniň tuğuny götüren asyrlar boyu erkinligi we bütünlügi saklap gelen inesi ok ýaý getirdim. Biziň öýümizde iň gymmatly zat şudur. Sağ ol. Hani yine kim var? Ya men şular boýunça karar etmelimi? Merhametli sultan. Doğru. Yer sen näme diýersiň ýigit? Hormatly begim. Men size sowgatly gelmedim. Öýümdäki ähli zatlary men üçin mukaddesdir. Şoňa görä-de uly baýlygym watanym. Men şondan uly baýlygyň bardygyny bilmeýän. Onu bolsa men size getirip bilmejegim düşünüklüm kädiýär. Siz men günäm etdim. Ýöne men size özümiň akyl paýhasym, zähmetim hem ugur tapyjylygym bilen gazanan baýlygymdan sowgat bereýin dedim. Öýümdäki baýlyk bolsa maňa degişilýär. Olaryň hiç gaýtyny men gazanmadym. Egerde senin köşküňizde işlemek nesibämde bar bolsa, size wepadarlym görkezler. Muny bolsa, wagt görkezler begim. Allah canlarım. Boğlunun sözleşi, gepurşi, atalık mektebini geçinemen diye. Ödöýüniň mukaddesligine hormat koymayan adamın vatanına da, il gününe de wepaly boljagyny men ananyp bilmeýär. Watanyň ykbaly bilen dahilli işlerde ine şular ýaly ýigitleri bir baglap bolar. Ýogsa da sen yarak tutmagy, peýkam atmagy, aty sünnäki oýunlary nerden öwren? Çağalykdan begim. Owalarymyza çolgu bolanyna mert durup goranmasam gutulan ýerim köp bolýar.
Men goranmagy ýaşlykdan öwrüp gelýär. Esasanam sarsmaz ýüregiň bolmaly begim. Hakay diýen ýigit. Yürek bolmasa watanyň gorap bolmaz. Watanam öýden başlanýar da begim. Öýüň asuda bolsa, watanyň asuda bolýar. Sultanım. Biz bu ýaşydan tökken bir tanamyz ok. Emma bu ýigit bilediňi şerret. Onam daryny körmüz. Taýmadan mara. Wedir. Kime nämiş buyurmalygyny? Sultanyň özi gowulýandyr. Taýmaly. Gaýratly ýigit. Ýa-na. Amjen maňa aýt. Balyk aglap bilermi? Balyk aglaýandyr begim. Ýöne deňiz duýan nädir görýär? Asmandan ýağış ýagmasa, ýerden suw çykmasa näde hasyl alyp bolar? Maňlay deriň bilen begim. Ýarşa gelen ýigitleriň sowatlaryny bowsur. Ýeňje bolsa men aýratyn tapşyrygym bar. Wedir, Hawa sultanım. megerem Dekstanyň aladasy çözülen bolsa gerek. Begim. Elbette bu sizin öz garaýşyňyz. Ýöne biz o ýaşydan tek tanamyz olar. Onsoň biz o ýygydyň aslyny da biletdir. Belki siz onu synak görürsiňiz. Çapar edi. Ine biz taýmada bolýan beli. Onsoň ol. Sen meni awda nädip tanadyň ýigit? Begim. Okuň tagmasyny görmedik bolsam tanamazsın. Sen ataňa kim diýirler? Demir ustasy Haydar. Şey diýsene. Hani meydança açykalyň. Seni bilegi kuvvatlı arslanıma, bilimi kesgir sökvedime, ay paltalı poladıma, nişanası boş geçmeyen gurduma, yiti hanzır hıdırıma, şeyle de batır nökörüm taymada. Baş edin. Seni Dekstana çapar edip yollaýar. Geýinleriň gerçegi. Berin gıyratyny. Ýoluňyz ýowuzdur. Gerek ýerine jan berip jan almalan bolsa, hermanym şudur. Şu içi hatly gutuýuny Dekstan ýurdunyň begine gowşurmaly. Begim. Ejada kılsaňyz, obamyzyň iti gözü mergeni ýol beletdir. Onu ýanyma almak isler. Ruhsat Allah'dan mı? Ýoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun. Dostum. Sen hem gynanýaň men gidýänme. Sen şuleýiň dostum. Atam ýeke goýmalysyň.
Düşündün mü? Sultanlı Bey öz şaparını gönderdi. Derhal öz adamlanmada haber gönder. Barcak şaparam, on itlerim. Benim diyen adamlığımız olmadı. Vaqtını yanlışımızı düzedip, Sultanlı Bey'in şapardan uğrayan kutusunun nemediğini bilip onu ele salmak gerek. Bizim bar utuşumuz, Sultanlı Bey'in çapardan uğrayan kutusunun nemediğini hiç kim, hatta çaparın ölüm bile yok. Şonu da karşıdaşına bir park aramak olmaz. Olur hemme taraftan tayyardır. Enni taymadı, öz tarafını da çekmeyen vakti gelip gitti. Onu bir başarır mı kak? Sultanlı Bey taymazdan gerçeği Rüstem gördü. Onu taymada baş edip koydu. Meğerim taymaz mı üçün kadavatına atlananlar. Onu deme meçe uğraymak kalya. Eğer de biz çaparın eline kukutuyunu ele salıp bilmese, yasırımız açılaydı. Sultanlı Bey bizim hiçbirimizin günahımızı geçmez. Seninle ama düşündün mü? Var. Tizden tiz bizimkilere haber et. Var. Kardeş, enem yıkıgalar ötme. Nezip bolsa sultanın huzurunda boğaz. Vatanı o parlağını görkezerdi. Vatanı kulluk etmek mukaddes borçtur. Ya Resul, Ya Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah. İne kaçak. Tağ edip aman olsun. ya Resul. Enem, bu ne ettin molle? Oğlum, ovadan daş yere giden adamın tez dolanıp gelmeğini ırım edip şeyle destur bir cay etiliye. Vatan mukaddesliği tebiatın özünne yaşayanlar badam. Havol enem. Hakiki vatan söýjüň keşi oň ıgrarlygynyň ýetişýändir. Edep terbiýe maşgaladan başlanyp sözüňe, anamyňa ikilik etmezlikdir. Öýojaňy, dowduk tepäňi unutmalykdyr. Ýagyş häsiýetleň sen özüňde jemlenmegi yeterlik däldir oglum. Sen olary iyile nusuk etmelisin. Sen şeýle häsiýetiň hem watana bolan söýgüň suwutnamasydyr. Sag bol atam. Nirde bolsaňam, watan topragy seni gorar. Allah yaranyň bolsun oglum. Yolumdan sowul ene men gidäýmen. Man gitmelimen ene. Men gitmesem bolanok ene men gidäýmen. Goýýarmen ene. Köşüş ahyry ene. Gelin, boy sesini. Biz oğullarımızı töörümüzde saklamak için doğurman. İyil için, yurt için, namısar için gerektir gerçekler. Sağ edip aman gelin. Dawa turatam.
Ara oğlum, işin aravası oldum. Atlı Türkmen bey yigitleri. Kılıcınız keskir, atınız kanatlı, kadımınız baatlı olsun. Kalbiniz vatan köylüsüne doğalsın. Asman emin yüzüne toğumuz şan alsın. Oğuz kovmi dünya yan kalıp bağlı yaşasın. Bu vaatlaryň bilen ulaga gitmäýmesen sen. Kerwonmas geldi. Sağran ekenin sultanım. Baronna yoluňy da bolsun. Yoldaşyňyz hak, agaman bar. Köp sağ olun. Taňry alkadym sultanım. Ol Dehstan beginiň gyýdynam aman eden atasyna gowşur. Bege de köp dogaý salamaydy. Hatirjem bolsun. Haýşyny bitirdim diýip hasap edäýdim. İnşallah men özüm goloýda barjak. Kerwonmasy. Mene şunu hut Dehstan beginiň öz eline gowşurum. Bar, düşündüm sultanım. Kerwonmasy. Yol tuzak howkurdur. Kere sak bolun. Şoň üçin köne ýollandy. Sagaman. Gerçek. Dehstanyň padşahyna iýerilen hatda näme ýazylgay? Görelli. Belkem onu därden waran ýigitleň her birine agramna laýyk gyzyl bermeliligine olaýmasyn, ho? Tersine bolsa näme etjek Taýmaz han? Bulardan nana salyň diýen bolsa alajyň barmy? Ýogsa da sen altyny kümüşi näme etjek, ho? Dogurdanam gerçek. Tulaýdylandan zany baho. Belki hiç kime bildirmän. Çok üçin açık. Korkularsan bize. Hakkım yok. Begimizin önemli ödemesek bolmaz ha. Yoksa da sen nereden çıktın? Biz sen tanamdokla gerçek. Bizine ençe wagtlar begimize kulluk etsegem, önemine girip bilmän yok. A sen öleyin bir yerden çıktın da begimizi jadylaýdyň la ho. Gerçeğin oyunu kän bolmaly ýigitler. Ol hor bolmajaga meňdeýe. Mergen. Yoksa da biz näçe wagt göremedi? O bizim özümüzi bagly. Atlar ýa-da Mansurluňman gitseler, onunla 3 günne baraýmamyza mahmal. Eger atlar ýa-da näme? Canavar. Usta salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Arma. Bar bolun. Gelin geçin. Geçip barýadym. İşläp oturaňmyr, sowlaýdym. Ogla ýetişdirip bilipdiň. Batan ýerinden ot çykýa. Ha, men onu terbiýelänem bolsam, ýöne o men perdentim däl. Näme?
O da bir adamım görünen okla. Göreýär. Durun ey! Ay, bolsunuz bolsunuz nähile. nähile. Bizim içeride bolsunuz nähile. Getir ho beri. Ay bolsana. Beray içäýeli bize. Ey! Kim eýsen? Almyň arwakmyň çık berik. Namardy, çık berik. Sen özüň namart daý. Degmeň men balamy, degmeýiň de. Degmeň diýip näme öz ugruna öýürýäňiz? Degmeň agtygma. Näme siz mihmanlary şeýle garşy alýaňyzmy? Gojo, size kim diýerler? Sizin gillenmeğiniň sebebi näme? Biz görgüller taaliýalar. Bizi gorar ýaly adam galmady. Talaňçylar bizi günümüze goýan oklar. Gojo, kim ol talaňçylar? Wah, olar köplük biri gitdi, biri gelýär. Biz talaňçy däl, gojo. Yaraňyz bolsa talaňçy bolsuňuz da. Siz ýalňyş düşündiňiz gojo. Biz bir ýolagçy mihman. Heme özüme suw içeli, hemem atlarymy sowa ýakalyň diýip sowlaýdym. Durdy Murat. Bular talaňçy däl ýaly. Bulaň ýüzleri ýylgyryp durar. Ýylgyryny teretme, adam halat içinde. Biz siz düşmanyň özümiz gorar gojo. Taňry ýalkatyn oglum. Murat geldi. Gelin bular gowa adamlar eken, çykyn. Gelin gorkmaň, bular gowa adamlar. Gojo, erkekleriniz ýerede. Olar urşalyp gitdiler. Şo gidişleri gara beren oklar. Biz sizi hökmän gorar gojo. Gerçek. Sen edýäniň näme o? Bizi Sultanly we ýürüýte iş bilen uğratdy. Ýa-da öňden çykanlar gora diýdimi? Biz howlukmaly. Her kim öz maňlaýyna nakyn görmeli bor. Men durmuşma häzir erwetdäl gerçek. Her neçige bolsa Sultanyny körmen. Ýene kimin kömegi desi gelen ok. Barmy içiňizde şeýle adamlar. Şeýoşa taýin bolun ýigitler. Alvalam, yollaş bolan. Sağ ol enem. Yoluňyz hak bolsun. Yollaşyňyz hak bolsun. Taňry ýalkatyn bagladyk. Sağ ol atam. Ağalar, Hownim. indi düşmanlar gelmezmi? Gelmedi nim. Şundanammy? Bir orkon düşman gaýdyp gara berýän nälir nim. Gora ağalar, sağ bolun. Hey babam. Sen men kıyın günümde de, şahat günümde de hem maslahatçıyım hem pikirdeşim oldum. Öten akşam men bir düýüş gördüm. Peygamberler yorgudu bolsun Sultanım. Aýdy berin. Aýsam, ilk akşam men uka gidipdirim. Düýüşümde men köpürden geçip barýakam.
bir qarjayını öňden çykdy. Dur oğlum. Dur canavar, dur. Oğlum, sultanım, sen beni dar ağacına da çekip öldürüvemelersin. Men ene hükmünne sana aytmak borcum. Aydı verene. Eğer sen sultan bolyan bolsan, onu sultanın et. Sen ol halkın yağdayını gör deyip ivereni koyverlen. Halktan pazırıp yer. Ol sen adından halkı talıya. Men o deyyuzun köküne kırarım. Gören deyişime ine şeyli babam. Bu deyişim yoruldu näme? Ey sultanım, iyil arasında qavat gurrunlarım olayya, halal ile har getiriyenlerim var. Ana, şolardan ihtiyac et. Men sana aytjak nesihatim var. Tögörögünden sere tap bol. Hiç wagt gaslanıp netije çıkarma. Sabırlı ol. Yurt karamatını eğinin alan begiler, elmidama iyil ununu aman taklamağın aladasında bolmalılar. Bu gözelliği täsin owadan yerler. Gerçek. Şu güýje şu ýerde düşläýeli. On tamam atlaram ýa-da. Erteri bilen ýola düşýärer. Oranmak üçin bir yer açygyrak gerçek. Pynhanrak ýerde düşse gowalaýmasa? Ýok, şu ýer bolýar. Yigitler, siz goşuňyz ýazdyr berin. Men dessine gelýän. Polat, saadın keňin çalyşyp bolmadymy ka? Ýol boýy şowr saadyn näk gelýär. Dogry aýdýan gut. Tali sadatday. Akıllarıma gelýär. Ýara ýigit, näme etdiň? Ýygymy ýeter ýaly atlaň aýagyny ýitirip gelýän. Şundan bir daha çyksak o. işaret etti. Esasat şol gutyny almak. Yero gerçek. Gerçek deyip mundan öýläkden adyňam. O adaňam hiç ýere ýaýylmaz. Taýmada taý tapyljak bolmaz. Hadi bular. Men näwleýin?
Näme üçin beýtdiň? Näme üçin? Gerçek. Ol kim bolana da Sultanly Begin nökeri. Ýöne oň berk goýuran gutusunda bir sıra bar. Olmasa biz beýdip ýyzarlanmalylar. Ya Sultanly Begin bilgeçen etdirýämkä. Belki mundan başga da aramyzda içalyp bolaýmasyn. Ay yok. Yoksa da gerçek. Sen taymadın içarlığını nereden bildin? Belki Wedirem çarlı. Sebebi taymadı bizim aramızda koş deyip Sultana maslahat verenem Wedirem öde. Taymaz Sultanly Begin nöker. Belki de Sultanly Beg tinlerden geçirýän bolaýmasyn. Wah, sine golta bolmaýamydy. Hel kowada düşmanlar bilen çatmışykdan soň bir yaraly galan nökerni kimlerdenligini bilmek üçin taýmada tapşyrdym. Taýmadan gurrugyny diňlediler. Kimse de o adamların üstüne çolum deydi. Bizim üstümüze çolmaly. Gerçeğin eline kutuyla almalı deyip aydırmadı mı? Begim, biz sizin sanıgda az gördük de, kermesçilik ettik. Barda ayıt baş tutanıma. Geyişlik ul depeğin üstüne düşlemekçi olyalar. Näme etşek bolsaňyz şon nedin? Ýöne gerçek bilen mergenden tere tap bolun. Düşnükli mi? Bolar. Taýman meni görüp onu öldüren boldy. Emma onu yaralapdy. Men bolsa görmedik boldum. Muň soňunyň näme bilen gutorjagyny bilmek üçinem men hiç biriňde hiç sat diýmedim. Peygamberler yorgudy bolsun sultanım. Esselamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Geçin oturun. Aydı verin. Beýrim. Men ýyllar boýy şor düýşü görýän. Sultanım. Düýşüňizdäki daragat. Bir gün Allah'ın iradesi bilen hükman miýe berer. Daragty görýänime hak. Ýöne men hiç miýesini göremek. İnşallah nesip etse miýesinem görersin. Yiğitler, an gerçek nirdeka? Mergen, gurt. Bu näme etdiňiz bolly? Siz näme bardat gutordy? Düşman gaýdyp gelmez diýip pikir edýäňizmi? Şunu bek bilen. Öň 10 volt gelen bolsalar, inni 100 volt gelerler. Siz bolsa bärde ot ýakyp, nigir dediğimiz haber verip oturursunuz. Bu bolşuňyz bilen, olar bizi derrew taparlar. Hana seredin, şo baýryň üstünde bizden öň geçip gidýän ataýanyň ýyllary bar. Ol ýyllar birdenem itip gidýär. Çakımçak bolsa, düşman bizden kän ulukdy däl bolsa gerek. Aho, gerçek. Atly geçýän azmy näme bu ýerden? Ýol bolarda ýyz bolmazmy? Belki kerweniň ýyzydyr. Aýtgany, senin şu ýoldan ýürek görüpmidiň? Ýok. Aýtyňyz ýürek gördüňiz. Ýigitler, onna biz bu ýerde näme işläp ýörüz? Ýylyň ýöreýän orundan ýöre bereliňde. Mergen dogry aýdýar. Şeýsek olar biziň nirden barýanymyzy çaklap bilmezler. Gerçek. Sultanly Begin uğradan hatyny bizden güýç bilen almaga çarşýarlar. Onda da geň ýeri taýmadyň hut özü hüjüm edýär. Bu hatda bir üç köşük sıra bolmaly. Egerde şo haty Dihsan Begini elince eltip gowşursak, ulubur sowga serpaýa münasip boljagymy anyk. Gardaşlar, sowga serpaýa bolsa, biz şol işi hükman ýerine ýetiräýmeli. Hıdır diýene, Dihsan Beginiň ay jemali bir owadan gyýdy barmyş. Şo haty ilkinji bolup elten adama ol öz gyýdyn bagş edýämiş diýseler. Sowga saýlardyňmy ýa gyýdy? Gerçek. Men bir zada hiç düşünüp bilemok. Taýmaz näme üçin bize düşman bolluka? Bolmasa sen gelmäken taýmaz bize söwüş tilsimlerini uradýady. Bilmedim. Ýöne oň bir gabahat işe baş goşanlygy anyk. Ýola çöliň.
Urt diýene, ha? Ýaňy bir gepinde Dehsan beginiň gyýdy diýdiň, bir ajaýyp per diýdiň, ýa gepin gördüşine görä arak aýdaýdyňmy? Saňa da bir zat aýdar ýalyalo. Eýýäm gözüňe getirip gördüňmi hür perleri? Wah. Haydar usta. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam begim. Gelin. İşler nene? Hudaýa şükür. Ýaxşy. Usta. Men saňa bir haýyşym bar. Eger mümkin bolsa, maňa bir kılıç ýasap berseň. Men ony ýigitlerimiň birine sowgat etjek. Bolar begim. Üşgül bolmaz. Onna garaşýan. Bolar. Haýal etmän ýetişdirin. Usta. Taýýar bolany özüň habar ýetirdiň. Bolar. Arkaya bolar. Ýigitler, biýa gowalaydy. Atlaň ýygyny ýitirmek üçin şu suwdan geçmek gerek. Özümde geçertle. Ýöne atlaryny et geçirmeli. Dostum. Bilekde güýç bolsa, egnimizde başymyz bolsa, oň bir alaj tapylar. Ýigitler, goşlanmaz ýazyralyň. Bolmasa suwdan geçmek kyn düşer. Töhwet. Näme işleýär aýol? Ýöl otuz gapyrlay. Belkol öz ýitgisini özleýändir. Ýigitler! Şu baglary görýäňizmi? Hawa? Atam pahyryňa eken baglary. Ana o tepeden aşlaňam biziň owa da. Makul bilseňiz owa baralyň. Enemi göreýin. Gözü ýorludyr. Kerem!